Salam edýän watandaşlar, sagyrgyna oturanmasaňyz her biriňize jan saglyk, kyrysgal, döwlet, bagtyarlyk arzu edýäs. Biz bagtly zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jana sag, ömür uzak tutumly işler hemişe rowat bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mihmançylyk datly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýar. Mehriban watandaşlar, biz dörejülük toparmaz bilen Mar welaýatyna iş saparyna edýän watandaşlar elbetde Mar topragyny bir näçe medeniýet sunat işgärler häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna medeniýetimiziň sunatymyzyň ösmegi üçin giýjegini zähmet çekýärler. Olaryň gazanýan zähmet üstünlikleri gahrman arkadagymyz tarapyndan uly sylaga, hormata, at abraýy münasip bolýar. Edýän watandaşlar ata-babalardan gelýän ýol ýörelgelerimizi eýer bugün kunna türkmen halky öz alyp barýan işine de, alyp barýan her bir ugurlaryna da uly üstünlikleri gazanýarlar. Bilşimiz ýaly türkmeniň aýdymsa sunaty öz göz başyny has gadimiýetden alyp gaýdýar. Türkmenler bagşy sadanalary uly hormat sarpa goýupdyrlar. Bagşylar halkyň kalbyny, ýüregini bilip, duýup bilipdirler we öz aýdymlarynyň sazlaryny ösü bilen halk köpçüligine ýetiripdirler. Mehriban watandaşlar, Mar topragyna da geçmişde tarihte bir näçe ussat halipalar bolan. Häzirki döwürde bolsa olaryň şol halipalarymyzyň ýoluny dowam etdirýän şägirtler aýratynam şol halipalaryň öz nesli bar. Şuň kunna şu Mar topragyna buýsanç bilen adyny agzap bilýär. Nowat Bagşyň ogly Ödenýaz Nowatyw. Ödenýaz Nowatywyň ogly nesli bugün kunna Türkmeniň bagçylyk sunatyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne has ýaýwanlanýarlar. Edýän watandaşlar, biziň mihmançylykda bolýan maşgalamyz elbetde bagçylaryň maşgalasy. Olar diňe bir bagçylyk bilen meşgullananoklar. Eýsem-de şu hojalyga gelen maşgalaň bir başyna oturan hatta Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri Töre Nowatyw ol häzirki döwürde muzey işine de öz münasip goşandyny oşýar. Şo maksat bilen dörejülük toparmaz bilen Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri Töre Nowatywyň hojalygyna da geldik. Biz şu wagt saçak başyna mihmançylykda oturýarys. Töraga şuň kunna saçak başyna siziň öz ýakynlaryňyz bar. Häzir bir siziň maşgalaňyz bardyda bir ýakyndan tanışar söhbetdeş bolar. Ilki bilen özüňiz aýratynlykda bulan atlaryny tanış etseňiz. Kim bolýar bular size? Sagymda oturan men uly oglum Sadygyň çağajyklary bir Eneguljan, aňyryndaky Bäguljan, bular men uly oglumyň çağajyklary. Bir gyýdym adyny mahym, iki sanym oglum bar, Sadyk ady, bire mene Süleyman janyň gelini bu jagat oturanym Aqtajagym bir Elwan ady. Has körpejagtyň. Has körpejagtyň. Näçe agtyňyz bar? Men şu wagt Nesibeden 4 agtygym bar. Uly gyýdym mahym janyň ogly, olam agtygym Bedirgen. Mahym nerede bu? Mahym bu wagt Aşgabatda. Aşgabatda ýaşaýar. Aşgabatda ýaşaýar. İki ogluňyzam saatçaly hem aýdymaýdy. İki oglumam men gyýdym mahym janyň olam Suwtardan ören, oňa başçyk sebäbi Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Tarih Fakültetiniň tapawutlarynyň diplomy gutadyny çağalygyna dünýä ýylyň ýeri bagşylar maşgalasy bir eýam Nowat Bagşyň nesli bolan gyýdy ogul tapawuty ýok. Men gelnejemi maşgalaňyzy göremokla. Şu wagt gelejek mihmançylyga Aşgabada gyýdym käwitdi. Onu demek bu da Aşgabatdan size mihmançylyga geldik olar. Ha. Türkmenistan ýurdumyz, Türkmenistan ruwaşynyň watany ýylmyzda biziň mehriban gahrman arkadamyz Türkmen halkynyň gülleme ösmegi üçin Türkmeniň bir ata-baba gelýän bagşyçylyk ýoluny, halipa şähertlik ýoluny bugün kunde uly mümkinçilikde döretdiň. Bugün kunde görýän şol teleýazgylaryň üstüne, radiolaryň üstü bilen biziň halipa bagşylaryň aýdymlary, saadlary,
Olaryň şol halipadan şägirde, atadan ogla, asyrdan asyra geçip gelen aydymlary bugün hunda da görýän şol bizem ören köp halipalar gördük. Ondan size şeylerak sowalim var. Töraga adatça başlar maşgalasından olan nesiller öz ata-babalarynyň ýolunda dowam etdirýärler. Biziň bilşimizde görä hawa siz bagşçylyk bilen meşgullanýaňyz, bir öňem söhbetde şolanmyza aýdypdyňyz. Azalha radio, telewizionyadaky käbir gepleşiklerden hem habarly siziň bagşçylyk hunerini el alanlygyňyz bardy. Ýöne kesipkär hökümine siz muzey işini saýladyňyz. Bu baradaky pikiriňizi biz bilen paýlaşdyňyz. Ata-babalardan gelýän aýdymsa biziň görýän şol atalanma indi aňyrdan has aňyrlardan alqaýdan da baryp 700-nji ýylyň ahirlary eýam 1800-nji ýyla gelmän käde şol uly garly bagşynyň halipasyna Gurban Magşy diýipdir. Gurban Magşynyň kakatyna Akbirat Bagşy diýipdirler. Ondan soň Gurban Magşy bilen Nowat Bagşynyň kakasy Amansagat Bagşy dogan, iki dogan. Soň Amansagat Bagşydan Nowat Bagşyga geçer. Nowat Bagşydan soň ogly Ödene Nowatfa geçer. Ödene Nowatfym on tuğulama döwletli maşgalasy bardy. Biz 8 san ogul, 4 sanyk, 12 sanyk. Ondan soň şoň hemme oglarlarym aýdym sadan ören oňat başykýa. Menem şoň maşgalada dünýä iýilmek bilen şeýle bir edebi terbiýäni berdi. Bizi ýokary bilimli etdi, ýokary bilimli edip hüner elimide aýdym sadyň inçe sırlaryny öwretdi. Şondan soň men netibäm çekip görýän şol medeniýet ulgamynda da köp işledim. Ýörüýte saçylyk mektep internatyna ýolbaşçylyk edip Umataýda 9-10 ýyl zähmet çekdik. Ondan soň bu netibämizi çekip Maryanyň uly medeniýet öýü we ilham köşkü diýilýär. Oňa işlemek netibämizi çekdi soň Mary Welaýat Taryh Kurkanyň şu muzeýinde gün neçeli zähmet çekýärler. Indi neçe ýyldan bäri bu muzeý bilen meşgullanýar? Muzeý bilen indi bir 15-16 ýyl netibeden To'g'rimi? İşlep gelýär. Demek bir tejribeňiz eýem baý diýip aýdyp bilýärsiz. Sunugat ugrundan, muzeý işi ugrundan. Haýsy bir işe barsaň ýüregiň bilen berilmeli. İçki senin aýtmaý her bir namarda. İçki senin aýtmaý her bir namarda. Sırrın ile ýaýym paş eder seni. Vawri kezzap bilen owa taş bolmaýo, malymdan aýryp aj eder seni. Siziň doganlaryňyzyň ählese medeniýet sunugat teşgärlerimi? Başga bir huner elemenler barmy? Bizde medeniýet sunugat ulgamynda dogrusyny aýtsak men netibäm çekdi. Galany aýdym sadan gow başçyklaram olur. Başga kärler saýlap. Kärler saýlap aldylar. Dogry. Indi bagşylary görensiňiz öz kakaňyzdan kän tälimler alaňyz soň kän bir başga huner saýlamaga pikirim bolmadymy? Ödene Nowatyň 4-nji ogly bolupdyr. Bir de kän mehman gelerdi. Enemiz vardı, Cuma Sultan enemiz. Gelene süýji dili vardı. Çay çörek koyup, saçak koyup, ortaň şolda şolara hyzmat etmek men netibäme düşdi. Ondan olaryň şeýle bir aýdymyň içine girip şeýle bir aýnymaýdy ýaly. Bol çağa da bolsaň şoňa öz buýutancyň, öz söýgüň şolaň aýdymna şeýle daşynyň gowunyp oturýardym. Tek men çağa da. Özüňizem tag-tabadarda önüp ösüňiz öýdýäni. Yaşayan obamızam
Mar welaýatynyň bir çet etraplary tag-tawalar. Ödüm owudun tebigaty tebigaty şeýle bir ýadaýlardan görmäne göz göre gajalan. Şoň üçin owudunla eserler, sungat eserler, aýdymlar döreýänler. Hawa belkem şeýledir sebäbi aýdym saat dilinde adam tebigat bile baglanşykly. Elbetde. Ol tebigat dilinde onun bayırlarının ýadaýlardan ol güläleklik diýsen adamy joşmazlyk mümkin däl. Onun ekrançylyk meýdanlaryny sylanda, o taýdaky alınýan ekilleri bir daty görüňde, onun bayırlarynyň owudullygy şu zatlaryň hemmesem adamlарды joşduryp aýdyma bolan, suňada bolan söýgüni döredi. Dağlarım başında duman elin Dağlarım başında duman elin Yarım dağ düğüne barda varayda Ey adam oğlu işim elime bağlanmadı Her aylı yarım bakta kalaydı Onun şu Nowat Bagşyň ödem diňe bir Türkmenistan ýurdumyň gözel künjeklerini bir ýa-bir istaparnýada konsert programmalaryna bolmak bilen çäklenmän isem dünýäniň bir näçe ýerlerine türkmeniň sungatyny belentden ýaňlanyrana bagşylan berdi. Bizim Garra Tamyd Nowat Bagşy kakasy Amansahat Bagşy bilen tag-tawadyr köp milletli bolupdyr. Şolarla dost dogullyk gatnaşyk bolupdyr, ol şonda Nowat Bagşynyň elini tutup çykýan ol 5-6 ýaşynda diýär. Şonda baranda şolaryň saatlaryna, şolaryň aýdymyna emrenip, şo saatgorlary kaka alyp bermenim çalyp göreýin diýip, şo çağalaryny eýýam çalyp başlaýar. Muny size kim aýdyp berýärdi? Kakaňyz ödünýä da aýdyp berýärdi. Muny esas men enem aýdyp berýär. Eneňiň ýanyna köp gezýärdiňiz. Men dogrusyny aýtsam, şo çağalygymda enemiň ýanynda bolduk. Enemiň hem aňyrsy Haýdar Tüýdükçiň gyýdy. Ol Nowat Bagşy durmuşa çykyp gelen soň oň durmuşy Nowat Bagşy bilen oň aýdym saat bilen baglanşykly bolýar. Ene ondan şol ýanky Nowat Bagşynyň has dogry jeren şol Aşgabatda eýam ilkinji radio komitetinde işlerligi, ilkinji 29-njy ýylda geçen asyryň başlaryna geçen asyryň başlaryna 20-njy ýyllardan soň Aşgabatda bir näçe halifa bagşlar bilen Turlaganyň kakasy Sary Bagşy, Täç Mähmet Suhany, Mullagada Magtumul Gal, adam käçiligi hakynda aýdylýan zatlar Nowat Bagşyny hatam jewsleşdirip 1927-nji ýylda ýam radio komitetde şol aýdym taýdlary halkymda ýetirmek bilen 1929-njy ýylda ýam saatçylyk tehnikumynda işläp özüniň hünerini bir näçe aýdym saady ümründen okuw gelen adamlary öwredýär. Nowat Bagşy Amansahat dogly 1900-njy ýylda Tag-Tawadar etrawynyň Bayraç owasyny eneden bolýar. Bayraç owasy öňden bäri Bagşy sazanalaryň owasy bolup, bu ýerde ençeme ustaatlar ösüp ýetişdi. Nowat Bagşy eýýän 10-12 ýaşlaryndan öz başdak aýdym aýdyp, saz çalmagy başlaýar. Kakasy Amansahatdan tälim alan Nowat Bagşy dutar çalmagyň, aýdym aýtmagyň iňçeden iňçe sirlaryny öwrenip, uly meşhurlygy eýe bolýar. Ol diňe dutarda däl, eýsem gajakda da, tarda da, rubawda da ustaatlyk bilen saz çalmagy başarypdyr. Şeýle bolan soň ol Azerbaýjanyna, Owganistanyna, Iranyna geçirilýän bäsleşiklere ýygy-ýygydan gatnaşyp ustaatlyk gazanýardy. Meşhur Nowat Bagşynyň çalan tary häzir oň agtygy Törnowatowda ençeme ýyllan bäri saklanyp gelýär. Nowat Bagşynyň ýerine ýetiren nusgalyk aýdymlarynyň gram plastinka ýazgysy hem bar.
1926 ýylda şol Molen Epes teatr açylanda bir Azerbaycan dirijori, Azerbaycan topar gelýär şonda, şolun penilini çalpdyr. Nowatbaş. Onun içkin gowgatna şerekende diň çalşda Azerbayjany Bakuwa algydaýyn diýip şonda netibesi çekip mani Bakuwa algydaýarlarda şol ýerde de bir näçe Azerbayjan ustatlary bilen saat çalşyp olaň ýürüýti dükanyna bar. Nowatbaşyň ýeködügi diýämi? Yok, şonda Azerbaycan dirijor algydaýar mani. Bile ýanynda. Ondan algydaýarda sen bir türkmen ýöne biziň halkyň saat guralaryny eýgerip çalşyňa bir görkezeli diýip şonda Nowatbaşy bilen olar ýürüýte şu Azerbayjanda şol döwürlerde saat ustatlaryň birek bilen ýarşy geçýär eken. Bätleşigi. Bätleşigi. Indi şo bätleşikde Nowatbaşy oturup bilen ýörek diýede alp barjyň ýanynda bar ýa, ýankyň tarıma. Yok, hem tomaşaçy bolup otyr. Tomaşaçy bolup otyr, gatnaşýar. Ondan soň ýanky tarymana alp berip diýä bol şonda ýanky bir hile geňe mörjek bolýardy. Oň ustatlyk bilen çalanyň habary ýok eken. Ine şondan soň Nowatbaşy bir alp bermeň gelme diýärdi. Ine şondan soň Azerbaycan gardaşlarym näme? Olar mugam çalsaň has gowy berýärler. Ine ondan şonda bir Nowatbaşy joşup astkere mugamyndan bir parçany çalp berýär. Çalp berýär bolup bir alp parçaýda oho bir ödünü gowy ýetýän türkmen eken diýär. Han çalsyn diýär. Ine şondan soň çalp bir näçe sag bolsuny alýarlardan. Öň mugam Nowatbaşy çalyp bilýän ekenmi? Nowatbaşy muny şol kakasy bilen ýanky diýişimi diýäli, onun ödünün saraýy bar eken-de. Tagtabadar diýilýän ýeri öň tagtyň üstünde gurulýan badarda söwda gidýär. Muňa da näme? Aňyrsyk o döwürlerde araçak yok. O Afganistandan hem İran'dan hem bir Özbek toğullamızdan hem Merv'den hem ulu söwda bazarı gelip şu tahtın üstünde bazar kurýarlar. Ine soň şu tahtın üstünde bazardan o tahta bazar sözü galýar. Ine şonda Nowatbaşynyň kakatynyň ullankan kapany var. Şo kapanda şo söwda edýärler ýuňdur baganalaryny çekip berýär eken. Ine soň şonda o taýda Ermenim bar, Persiýanym bar, Kurtem var. Bular bile dostlaşýarlar da gatnaşýarlar bol. Şonda Nowatbaşynyň çağalygyna ölen sada Uspensky ýazýan kitabynda diýär. Nowatbaşy eýem 7 ýaşan soň märekan sowukdyr toýun diýär. Uspensky ýazanda. Diýmek bilen onuň şo wagtlar oň ýaman. Ýozam ol notalaryň bilen o. Ýok, ol bara şu gözüniň görüp eşden zatyny çalýar eken-de. Ine onuň şonda sadan çalyp öwrenýär. Onun mugam çalmagyna ýeňilemdi şonda şeýdi. O çağrykdan görýän tejribesi. Görýän tejribe. Ondan ol has kämilleşýärde bir soňky döwürlerde Marynyň ýolbars çaýhanasy bar. Mary ýolbars çaýhanasynda ýörüýte türkmen uly begleri bilen aýdymsat edip bir hepde 10 ullap ýörüýte dutar diňler ekenler. Ine şonda Nowatbaşyny diňlärinde şolara şolun öz tarlarında temençelerinde Nowatbaşy şolara saat çalp berýär. Ine soň şundan tejribe hat ýygnanýardy. Eýem Nowatbaşy o wagt 1926-njy ýyllar ol gideni. Şunda gidýärdi ondan şol ertesi Baku bazarynyň ýanyna baryp ýanky saat gural satylan dükana girýär. Maňa diýär şol saat guralyny alyp berdip ýokarda duran tarlary sorýar, mugam çalp urýar da. Dükana girin çykan ok diýär. O türkmen mugam çalpdyr häzir bir başga bir millet gelip dutarda balfaýat çalp dursa hemmemiz geň görjekde be ne çalýar diýip. Ine girin çykan ok onuň daşyna çykyp çal diýär. Ine şonda daşyna çykyp çalýar bolup çaýçy çaýyny taşlap, kim kebap taşlap bir türkmen gardaş gyrmyz doldy, mugam çalpdy diýip daşy adamny merekeden dolýar. Ine şol wakany Azerbaýjanyň ustad ýazgysy Akram Naimov saz rowayaty diýip bilýärdi. Hatta şol Nowatbaşyň şol çalan saz guraly sizde bar diýerler şol dogrymy? Men şonu häzir size görkedeýin. Şol Nowatbaşynyň Sowat alqaýdan tary ine şu tary. Ine barıp geçen asyryň 20-nji ýyllardan soň bolýar. Hawa 20-nji. Indi muny şu tary biziň ustad bagşlamyz tary bagşyp Täşmäme Suhanoğlu, Pürlaga, şolar ýal ustadlar bilen Nowatbaşynyň şu tarda 1927-nji ýylda saat çalp oturulan pursatyň suraty bar. Nowatbaşy dükançydan sowat alyp şo tary
çal kasbinin o tayini hem bu tayini vasfın etti. Azerbaycan Türkmeni hem geregi deyip mani Akram Naimov goýup ýazdy boli bizim Türkmenistan halk gazetesi Ata Atajanov Türkmençäge terjime etdi. Ha, şu kitabı. Şo kitabı, ha. Görýäňizmi? Goňşy döwletleň belli sunugaty saatlaram ýokary baha beripdirler bizim bagşylarymyza. Gati dogry. Ondan görýäm, ondan indi bunu görýäm. Şol hoz agajyndan ýasalan ine temençe. Gyjak saat guralyna meňzeýär. Hawa Türkmeniň gyjak saat guraly 3 kiriş. Ha. Ana bir kulağı var 4 kiriş. Hawa. Bunu hoz agajyndan nobat başda agy hem şolar ýaly garaty çalıpdyr. Hatta şu ödün ýaz nobatyň özüm bir näçe saat gurallar çalıpdyr diýerler, şol dogrymy? Gaty dogry. Men ýene bir zat ýatladym gelýär. Hudaý berdi Diwan Guliýew. Türkmenistan halk gazetesi ören Ustad Çuval Bagşy kitabyny rowandy ýazdy. Çuval Bagşy sorag beripdirler. Beýleki Ustadlaryň köpsini nähile gördüň diýip men diýipdir. Saat gurallaryň köp üýtgeçik çalýan men Nobat Bagşyda gördüm diýipdir. Men diýipdir şu ýol var çaýhanada garnyna goýup zogulda diýen zady çalyp berdi, men hayran galym diýipdir. Ha, ente bilen hoklarym o saat Bilen guralym. hoklarym. Baryp akordeon bilen Hawa, şo döwrüň hawa suratlandyrsy. Diýmek bilen şol ýanky Uspenskiýiň baha berişim Nobat Bagşa iňçeden baha berýär sebäbi gören sadyny, dinlen sadyny ören ustadlyk bilen çalýardy. Hawa, bir näçe ýyl mundan öldüren bir näçe türkmen bagşçylyk bar, sunugaty barada, türkmeniň milli medeniýeti baradaky kitaplar bar. Olar ensiklopediýa bolup galýany. Häzirki döwürde dören bir näçe kitaplar agzamak gerek. Däne Gahryman arka dagymyzyň özü biziň her birimiz üçin nusga. Halipa mektebini görkezýär. Ähli wabatda, ähli kärlerde, ugurlarda, ulgamlarda. Ene Gahryman arka dagymyzyň kitaby bar. Elbette bu sizin buýsanjyňyzdyr, ýyly döwlet geleri bolsa diýip. Ana şu kitapda da sizin ata babalaryňyz barada gowy maglumatlar ýerleşdirilen. Mehribanym Gahryman arkadamynyň şu ýyly döwlet geleri bolsa kitaby şunda ähli ömrüni türkmen aýdym sahadyna bagş eden bagşlaryň ählisin ören ýokary derejede ýatlap, ören sady dilde, ören düşnükli edip ýatdyr. Biz muňa diýsen buýsan näme sebäbi şol Mehribanym Gahryman arkadam şu halife şäherlik ýolunda ýyly döwlet geleri bolsa kitabynda biziň garra tamam Nobat Bagşyny, ödene Nobat şol bagş sadandalaryň Ustad halifalaryň içinde goýup ýazmaklygy biziň maşgalamynyň depetini gökdir edip şatlygyny goşalandyrýar. Ödeniýaz Nowatow penni ýolunyň halipasy bolup, ol öz sunugat ýoluny ogullaryna, agtyklaryna, çoğuluklaryny dowam etdiren halipalaryň biri. Şeýle aýdymsa sunugatyny arkama arka, nesilme nesil dowam etdirip, onu kämillik derejesine ýetirýän nesil seyrekdir. Şeýdip sunugat nesillen nesile geçip öz ýoluny dowam etdirýär. Ödeniýaz Nowatow hem özüni 10 ýaşdan köpçülüge tanadyp, bagşy adyna eýe bolýar. Kakasy oňa kijijikkä öz eli bilen dutar ýasap beripdir we uly sunugaty bolan ilkinji ädimini Ödeniýaz Bagşy hut şu jagaz dutarda ilkinji gedek saz çalmak bilen başlapdyr. Meşhur Bagşy gudrat süňen bu dutarjygyny çoğulugyna berýär. Ödeniýaz Nowatow ençeme şägirtleri ýetişdirdi. Yaş dehinleriň sunugaty bolan söýgüleriniň uçgunjukdan ýaňa uluglayan oda sebäp bolan halipa bugun ýagşylykda ýatlanýar. Ey meniň garip göwnümdindir ey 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 arakyplar göwnüne tindir o. Wah widi durmak yaman kyndyr ey ardy bilhanım söýgüli ýaýrym görüşedi geleýi görüşedi. Toraga sizin dogan oglanlaryňyzam käbir aýdym saz bilen meşgullanýarlar diýen sebäbi käbir ýagdaýda olaryň familiýalaryny eşitmek bolýar. Medeniýetiň köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň ugrunyna dähmet çekemizden bir kän gawatlaşýar. Ene Nobat Bagşy olaryň köp dogan bolupdyr. 5 tane erkek, 3 tane aýal dogan bolupdyr. Şolaryň ullaryna sapar
döwlet, nowat, çary, bäşim diýipdirler. Arslan Saparov diýen bir estradada bolam şol ýanky nowat başdan agasy Saparyň oglunyň oglu bolup gidýär. Arkama dowam edýär o aňarynda. Nowat başynyň ödünden geçýänti bäşim ýanynda bilecek eden şol bäşimiň ýam ogluýym beret bäşim diýeni şu 85 ýaşynda dogan oglan agamy. Olaňam oglalaryna näme? Cumamrat bäşim diýär dowam edýär. Rozman Saparov diýerdi, ol ýogul gitdi. Dogan oglanlarymyz onuň oglu aga berdi. Saparov diýeni bugün kunda aýdym saat dowam edip bolýar. Şu zatlaň ödem ata-babalaryň jany teni bilen aýdym saata ömrüni bagş ederligi, şol ýollaryň bugün kunda görýän nesil dowam etdirýärligi. Hawa, qaqaňyzdan we eneňizden eşden ähli gurrunlaryňyzy, maglumatlaryňyzy, öz nesilleriňize, agtyklaryňyzy aýdyp berýäňizmi? Qaqamyzyň, enemiziň edep terbiýe hakynda öwreden zatlar. Meniň bulary öwreden sebäbi qaqamam diýen, enem diýen adam aýdymam sadyň hemme zatyň gowy bolsun ýöne adam bolmak hakynda diýer. Adam kadrın bilmeyeni ondan kemer otla verin malyansın Sözlüğünde sözmanısın bilmeyen ondan kemer geplep bilmeyen malyansın Adamın yervedi yok diýerdi. Hiç mi? Ýöne ödün adam bol. Ödün gowy adam bol. Terbiýelemeller. Terbiýeleme. Hemme işi gowy adam diýer. Gowurlugyň bilen. Bol ýani törehaga indi övdürüjüň arada bir kagaz söhbet edeli. Siz bagçylyk bilen meşgullanýaňyz, aýdymlara ýerine ýetirýänligiňiz biz bilýäs. Ýöne tomaşaçylaryň içinde elbetde siziň aýdymlaryňyz bir adiýatdan çykyşan bolmak bar, mahmal. Ilkinji gezip köpçüligiň öňüne çykyp ýerine ýetiren aýdymlaryňyz barada bir ýatlap geçseňiz. Men näme şol meýdan çölgelerinde qaqamyzyň ýol başçylygynda näme gatken ýyllar daşa döwletlerde de bolduk. Moskva. Siz saat çalýardyňyzmy qaqamyzyň ýanyna? Men köplen saat çaladym. Benim köp yerlerde aýdym aýtdym öyle elbetde näme radio telewizioniýa düşülende köplen saat çalardım da. Indi siziň ýanyňyzda häzir kim saat çalýar? Men ýanymda şu wagt ene oglum Süleymanjan ine şägirdim Öwe Seýdaliýew, ondan Murat Ödek şägirtlenme maksat sadan diýal sadandalar tuguleme men ýanymda şu wagt. Onu öz oglullaryňyza da özüňiz öwretdiňizmi? Öz ogluma da hawa men bir sadyk ogluma da Süleyman ogluma da aýdymyň bir näçe sırlaryny özüm men öwretdim. Bular esasam näme? Şol owadan qaqamyz öýeken gelende bulary ýöreýte dutar kakdyryp dutar çaldyryp öz dinlerdi. Aýdyma bulary urukdururdy. Süleyman, qaqaňyzyň aýdyşyna görä siz ataňyzy görüpsiňiz. Diýmek ataňyzdan köp nesihatlary, öwütleri öwrenensiňiz. Onuň elbetde öz bir saýlap alan käriňiz boýunça kämil bolmak üçin hem şol çağlyk tejribeňiz kömek edenler. Siz hunaryňyz boýunça kim? Hunaryň maňda taşy aýdymsy. Diýmek qaqaňyzyň gowy. Atamyň ýolundan, qaqamyň ýolundan o aýdym aýdýar, saat salýar. Şu kämilleşdirip atam paýyr gelýärdi. Bir näçe
gowlatlara uğraýardy. O sahallardan uğraýardy, aydymlardan, o terbiýeçilik ähmetli aydymlardan gowlatlara uğraýardy. Kakama uğraýar, şu adam o halifaçylyk edýär. Onun diňe sungat boýunça öwrenere zatlar kendim ataňyzdan, kakyňyzdan ýa-bir başga da aýtmak bolarmy? Ähli zatlara uğraýardy. O aydym sahalanam köp uğraýardy. Adamçylygyň bolsun diýip aýdýardy. Gowlatlara uğraýardy. Onun kakyňyz hojulukçymy özi? O hojulukçy. Onun hojulukda näme bilen meşgullan, ýani işinden daşgary ýa aydym sahadan daşgary? Şu melleňizde bakçalyk. O. Hawa ýa-ni howlyňda girenmizde durşuna bagwakçy bolup durtara. Kömek edýäňim Süleyman size. O elbetde kömek edýär. Şu bagy bostany, o ejem gulwa, gulla beredýär. O mellekde. Kakyň baglaryna seretmek görýärmi ýa ejem baglaryna İkisine de o beredýär. Owa miwol baglaryň ýetişen eken melleňizde. Hawa. İnsan durmuşunu özüne nähiller bir gyzgalarasy gelýär. Ýatlamak nähili gowy. Şu duýgulary haçanna töragan öz eken baglarynyň içinde aýlanyp, olara ýyda edip ýören pursatlary meni döredi. Ýol gurmak, köprü gallyrmak, bag ekip onu ýetişdirmek insaniýetiň iň ýagşy we sowaply işleriniň biri hasaplanýar. Tören Owatow hem bagtyar döwrümizde alyp barýan işinden daşary, howlusynaky mellegine saýaly we miweli baglary ýetişdirip, oň datly miweleriniň hözirini görüp ýaşaýar. Töraga bu datly miweler her gün diýen ýaly ýygyp agtyklaryny begenlerýär. Halal zähmetimiň hözirini görüp ýaşamak, çağalarynyň bagtyny gowanmak we hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy ösdürmek üçin alyp barýan siýasatyny gollamak meniň üçin uly bagytdyr diýip Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri Tören Owatow ýürekden ýylgyrýar we buýsunçly gurumlaryny biziň bilen dowam etdirýär. Aydym sahadyň öz lezzeti bar, ol melleň bag bakşatynyň lezzeti başgarakda sebäbi erteherden kuşlaryň bir saýlap oturan pursatlary, bag bakçalara gülle ona zähmet gerek. Zähmet çekseň görürsiň rahmet diýär. Haçan zähmet çekseň wagtynda düýbün dep ona suwuny berip bir dökün berseň, ene o güller gör, nähil miweler. Elbetde onda da öz melleňde bişen irimişleri ýyp öz saçagyňda ýaýradyp ony bir mihmanyň oňuna goýmakdan ol lezzet ýok. Ol başga sebäbi ýene bir lezzetler ajeren ýanky zatlar ýetişen soň ene agtyjaklarymyz gelip özi ýankyny şo miweleri ýolup bagdan almagy, ony suwa ýuwup iýmekligi, ol aýratyn lezzeti bar. Onuň ene ol. Nämeler goýarýan? Haýsy miweler halaýan? Alma, incir, şeftali. Onuň şolaň ählisini iýmek halaýan, ha? Onuň ataň ýolup berýär, eger eliň ýetmedik ýeri bolsa. Hawa. Onuň. Sen onuň ataňa goşga aýdyp berýärmi? Çağalar wagtyny öwrenen goşgalaryňy. Senin mektebe gidip başladyňmy? Birinci sınıfa gidip başladım. Şu ýyl sınıfa gidip başladyň. Bir bewefa ýara gülü bakan ayın. Ay, bir bewefa ýara gülü bakan ayın. Şirin canım aşkodyna yakan. Ya dillerde musafirlik çekenden urta sökey horlatadan ilan. Töragam hem muzey işi bir gapdalmada, hem bagşyçylyk, ýani bir toy bayramlarymyzyň mihman hökümine gatnaşmaly bagşylar elbetde. Toylar soňyň bagşylar bolýar-da köp halatda. Onuň siz geljegine uly umid bildirýän ýaşlara da öz hünäriňizi geçirýän ekeniňiz. Bir näçe şägirtleriniz bardyr. Bular dogrusynda nämeler aýdyp bilersiňiz? Sebäbi biz garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzda
Mähribanem gahryman arkadan halkamyzyň gülleme ötmek üçin döreden ähli mümkinçiliklerini diýsen buýtan ýaz. Sebäbi özümiz şeýle ajaýyp ýurtda ýaşaýarlygymyz üçin biz bagtly adamlar. Şoň üçin bolsa ýurdumyň her bir ösüşini özüň münasip goşandyň goşmaly. Bagşam bolsaň, sadanda da bolsaň, taryhçam bolsaň, edebiýatçy adam, şahirim bolsaň, öz münasip goşandyň goşmalyna görýärmi? Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylymyzda ýurdumyz rowaşlanyp götür. Ähli ýurdumyzda görýärmi adamlar gör nähili birek bilen toýdur şagalanlarda, märekelerde, her bir bayramçylyk çärelerinde güler ýüz bilen gatnaşýarlar. Biz şoňa da özümiziň şu şähertlenmede ýurdumyň ösçülerini, gahryman arkadaşym şu alyp berýän mahmal ýoluny wasp edýän aýdymlary öwredip esasy watançy ýaşlar edip ýetişdirmek üçin şu ösüp gelen ýaşlarymyzdan wagt nesihat diýişin ýygy deli geçirýär. Şu bir babatda da görýän bagşlanmada öz bilýän, öwrenen aýdym sadamyz iňçi ýoluny öwredýän bolsak, muzey ulgamyzda da şähertlenmez bar. Her bir bayramçylyň özüniň aýratyn gurnamaly sergisi bar. Şoňa münasip nähilik gurnamaly, ony nähilik wagt etmeli, ony radio telewizionyada nähili çykyşlar etmeli, ony nähilik gadet jurnallara ýazyp, şonu her bir gelýän muzeýiň sergisine gelýän adamlara düşündirmek üçin öz şähertlerine täze gelýän gahryman arkadaşymyz görýärmi? Şol şu wagt ýurdumyň ähli ösüşini ýaşlara ul ünswer gotyr. Şoň üçin biz ýaşul hökmünde şolara ýanky taryhy kymmatna näme wagt etmeligini öwredýär. Iň esasy adam biziň Marwala taryhy kurkan şu muzeýimizde yerli mihmallardan hem onun ýaşlardan hem esasy daşadyryn jahan kesseler ölen köp gelýärler. Şo gelýärlerinde eýýän görýärmi? Şol 5000 taryhy kymmatlaryň içinde Marguş on paýtaty Goňurtepeden tapylan taryhy kymmatlyklary, Merw taryhy meden gorahanasyndan gelýän taryhy kymmatlyklary, ine daňdanakan meden taryhy ýadygarlygyna gelýän taryhy kymmatlyklary. Äklisini biz öz muzeýimizde ylmy taýdan öwrenip, onu gözüň görejýärlik görüp bugunky günde ýaş neslimizi şu taryhy kymmatlyklaryň üstü bilen watan söýüji ýaşlar edip ýetişdirmek üçin, olary ruhy bilen ilmli, bilimli, edep terbiýeli ýaşlar edip ýetişdirmek üçin biz elimizden geleni giýje undi wagt nesihat işlerini geçirýär. Ne töraga sözüňiz agdyňyzda siziň şol ata-babalaryňyz we ýa-ni buýsanç bilen ahatlaryny agdak geçdiňiz. Şolar ýaşlary terbiýelemekde, aýratynam öz sungatlaryny ýaşlara geçirmekde uly hyzmatlar ýerine ýetiripdirler. Olardyň bir özleri däl, hatda ol şägirdleriň bilen olaň şägirdlerine geçip gidipdir-de. Uman şeýdip türkmeniň bagşçylyk, aýdymsal sungaty öňäp gidipdir-de barha. Indi häzirki günde şo ýol sizem dowam etdirýäňizmi? Hawa, Mary welaýatynda eýýam saryk salyr ýolu bar. Şo saryk salyr ýolunyň eýýam ägirtleri bar bu taýda. Munyň hem köp bölegi dogrusyny aýsam, biziň garra talamyzdan bar. Munyň içinde Kör Gojaly, Sultan Naýçe diýe uly giçi garrylar bilen äklisini bugunky günde nobat bagşy sanasaň desançy roda bagşy Gurt Ýakup Hedret çardy. Bir Gurt Ýakup oğlulary dowam edip gelýär. Usta sadandalanmaz. Görýän bugunky günde ýaz geldi Kubat Amannazar ata Oraz Bagbakyali, Durnazar Hudaýberen ýa ustalar bugunky günde görýärmi sadandalar nähilik Durdaga Durdumuradow ýalak ögödürdi Gölmämet diýä bir Girman ağa diye paşagyr Girman bular sanardan gatken. Şul adamdan äklisem iýline günne hyzmat eden adam. Ine bizem öz garry atalarymyzyň aýdym saatlan bugunky günde öz dünýä nowatşýar ustatdan o maşgalasynda dünýäni öz şähertlerimize geçirýär. Ol aýdym nähilik nirede aýtmaly, hemme ýerde hemme aýdymym aýdalanok öz ýerine görärek aýtmaly, çalmaly saatlary, özüniň edepli bolma, iň esasy adam özüni bir näçe zatlardan goramaly.
Törenowatywyň ata-babalarynyň öz borçlusyny gota bugün öňküdenem belent ýanglanýar. Häzir aýdym aýdyp saz çalýanlaryň sany köpelýär. Özüniň ýakamyllygy, üýtgeşik owazy, ýerine ýetirjilik aýratynlygy bilen özüni haýran edýän bu aýdymlar ruhuny belende gallarýar. Halipalar bu aýdymlara öz borçly öwüşgün çaýyp ýaşlara geçirýär. Törenowatyw hem işinden boş wagtlary körpelere bu sunugatyň inçe tilsimlerini öwredýär. Dutarjyklaryny bir eginlerine asyp hajuk bilen halipasynyň ýanyna saz çalmagy, aýdym öwrenmäge gelýän çağalaryň göwnleri ganat baglap pelpelleýär. Olar her gün täze aýdymlary öwrenmäge howlugýarlar. Han bile. Qızıqlı muday işimden daşaram, boş wagtlarym şolar bilen qızıqlanýan. Ol aýdym sadym umman oň aňyryna çykan adam ýokda. Ondan şonu öwredip bugun kunde öz şägertleriň içinde de Öwes Seýdaly fiýalyk, usatlyga çykdylar. Murat Ödaýew fiýalyk, Maksat Bagşaýaly. Ata-baba gelýän ýolumy şolara geçirip biler bugun kunde özlerim ula adamlar boldy. Olar çağırlıktan gatnap başlaýarlar. Bunlar çağırlıktan geldiler. Onu ne edip wagt tapýaňyz? Hem hojalyk işi, hem muzey işi, ýolbaşçylyk işi. Dogrusu wagt tapmaly bolýar aýjyryň sebäbi bira şol din şullemimiz bar. Ondan günüň ahirinde işden soňrak ýaduglugy aýrylýar. Şolar bilen oturýan bir ýarym saat, 1 saat çygam şolar bilen saat çalsam, aýdym aýsam şoňun dünýäni undyýas. Bar şoňky ýadagulyklar çykyp gidýär. Şoň üçin hem bolsa köp halatlarda şu çağalara ene görýärmi? Şu wagt Dawud Jumaýew netip edenden çağalygyna gatnap şu wagt 3-nji synpy oturdy. Ol merjen däneleriň ýeňçisi bolup ine hojagulyewler siýasat bilen eri iksanjak dogan tuweleme. Aýdym inçe saryny öwrenýärler. Çağalar bilen işlemeň hedillerleri bar. Ne hedilligi näme? Hedillik bilen ýanky çağı goýunjaga barda. Ol ýalňysragam bolsa, şonu düdedip öwredýän şeň şol aýdymy saklamaň aýdýan bol, ol çağı ýürejigi barjasyny joşup aýdýar. Aýjyryň 93-nji ýyllar bolsa gerek. Şu Mari Goloýundaky Göýekçi obasyndan şägertlerim bardy, kijijikdi bilen aýdym sadyny görkezmek üçin men Tagtawazara ödene ýaňyny alyp gitdim. Ondan halipany alyp bardyk. Indi olar halipany birinji gezek görýär. Hem ödene ýaňyny tanamam. Atlaryny eşdiýärdilermi? Atlan, ýok atlanam eşdiýär, kimligini bilen okda. Ondan çağa çykdy. Men şu täzir çağanyň nemesini aýtjak bolýan. Ondan kakam diýsen begendi. Ondan begende de men aýtdym, kaka şu şägertçiklem men öwredýän siziň aýdymy diýip sadyň ýöne siziň öňünden hem geçsin, gör çağalar diýdim. Onu her halipaň öz öwredýän sapaklary bolýar-da. Ha. Olam ulakan bir mektep bolýar. Gaty uly mektep. Ondan ýanky berdim raçyk kiçijik oglanjyk 6 ýaşynda öňüne geçdi de şu kakam öňünde aýdym oturdy. Ondan şeýit şonda her gede kakıp nemedende kakamın aýdýan elini şey diýen derler, olam elini şey diýär. Çağa dal. Soň ula adam bolan soň aýdýar. Men diýär
yumruk yalaklığıma diye 6 yaşında da berdim ra. Son bilmendirin diye de ulu halipan öňünde de elim şeydi oturup diye de. Son ýatlaýatda. Şolardan görüp şey etmeler öýdýädim. Yok, ol yankıyalı hareketlen aydın içine girbaysan öde bol Öz diye. özünden öýdýär. Çaktın gülleri seyran edim. Gel yayrim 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 görmeyen mi karar oldum. Bir gedek saçylyk mektebinde antamil edip çağalary aýdym taza urudyan olan hemme gündeki görýän halifasy menna. Ondan bir gün yankı saat geçip oturan yerimizde kakam geldi ýanda Ümresen bardy. Bu çağalyň ýüzü maňa benim şu gapa tarap bolup onun çağalyň içinde yankı ünslisi var da. Bular akşam biri öýüne barıpdy da kaka diýipdir. Şu gün bir ýaşul geldi ol oň öňünde biziň halife şeýtdirip durdy diýipdir da. Ondan yankı bilipdir da, wah olam diýipdir çağamam. Kakatdyr o diýipdir. O çağa da. Aslında hara çağı için muallim öz halifasından ökde adam yok ol Ha görýär. ol çağa da ol menem kadiýa boli. Ol muallim, öz muallim O bolýar. molum da ol. Töraga arzular adamda umman ýaly gulaşlaýar, adamyň içki pikirini, geljegine umyt baglaýar. Elbetde maksatsyz ýaşap bolmaýar. Her kim öz öňüne maksat goýar. Ýöne hemme arzularyň ählisi hasylam bolup baranok. Siziň şu ýaşyňyzda çenli. Tuvalama kär ediniňiz, oğulgy ýetişdirdiňiz, agtyk ýetişdirdiňiz, netip bolsa çoğulga görürsiňiz. İň uly arzuňyz öňüňizde ýetip bilmedik. Özüme doğrusu şeyle bir bagşlar maşgalasynda dünýä ýenilme. Şular ýalyk asuda parahat ösüp oturan ýurtda dünýä ýenilme begenýär. Hiç kim dadymyz ýok, sebäbi gör bir asuda parahat ýurdumyzda gahrman arkadamy şeyle ajaýyp mekteplerinde çağalar baglarynda gatnap eýýär gören özüniň ölümli, bilimli arttırıp gör. Ana sabır etdi ya köpeci. Hayır, bağlıcığım. Şu özümüzü öğren, bağıtladım sayıyaz. Yetip bilmedik arzulamız dilinde, koy şu çağalamız, şu aydım sağda da, alımda da, bilimde de, bizim bir yetip bilmedik, bizim bir amala aşırmadık arzulamız, bunlar aşırsın. Demek oňuzdaki iň uly arzu. Iň uly arzu, parahat yurdumuzda şulanmır gülörüýün tolman şulanmır mektepde beşlik alyp gelenli görmek meseresin. Men uly arzum şol gahrman arkadam içeride aşar siýasatyny gollap galan ömrümizi halal däkme çekip işlemek iň uly arzumyz. Ajeren bizim bir döwletli maşgalamyzda, bizim bir kiçijik çeken däkmedimizde ören uly baha berip bugün gapymyzdan geldiňiz. Biz diýsen begenýäs. Şu zatlaň özüm ýurdumyzyň asuda parahat güllýärligi. Şu zatlaň özüm mehribanym gahrman arkadamyzyň sunmada medeniýetde bizim bir kiçijik çeken däkmedimizden uly hormat goýdy diýip düşünýäs. Goý asuda parahat ýurdumyz güllösün, össün, mehribanym gahrman arkadamy şeýle uly mümkinçilikli döwlet beren üçin sag bolsun aýdýan. Mehribanym gahrman arkadamyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. İl ýurt adamzat bähwitli işleri elmydama rowaç bolsun.
Köp sağ olun. Arzuwlaryňyz hasıl bolsun töraga. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Mundan beýlegem janyňyz sag bolsun. Ozak ömür sürüň şu bagtyar zamanamyzda öz agtyklaryňyza, geljekke çoğuluklaryňyza, nesliňize gowanyň gapyňyza toý bolup dursun. Hemişe toýlarda görüşip durmagy meýser etsin. Köp sag olun. Sag bolun, toýlarda duşalyň. Köp sag olun. Anha edip telegörjülerimiz gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Bagşy Töre Nobatowyň Agdyr hojalygyna mehmançylykda bolduk. Bizde ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna gowdatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak tutumly işler hemişe rewat bolsun. Arzuwlaryňyz hiç wagt ýolda adaşmasyn. Goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli mendilne barp ýetsin. Hoş sag bolun, eziz